Dinle barmet pulum yokka, canım almayan oğlanlar. Aylık alımı cam edip yatır diyen Toğuluğu like basıp dava ettiğim anırdan bir gayr gelip Toğuluğu bitni sanıp bana yapışıp yatır diyen mi? Yarım metrlik miskan öyünü suyurap barın. Arlama daro bratok salamu aleyküm go'myadaylar. Kim diýär şu diýär zatlaň emmesin kim ýurda edemde şeresini kaçyp etnäýler brat adorjen ýani ama biz zor bile video çekdirýän araklaýsaň brat bram mara saçyň şu taýyny gowurdym o ýeňseň o taýyny östirip näme brat näme çek bolýan o taýyny östirip bazada taýyndan ýagmy brat saçyň ýeňsesini gowurdym o brat o taýyny şoň ýaryp östirýän bazada taýyndan ýagmy brat onu mon dip ödüň ama maşynyň depesini 2,5 metrlik mişke ýatyrdyň ödüň dip tersine sen ödüň düşman edýän brat o ödüň dip tersine bile onu näme diýen sen opş men sana düşünmedim. Yine bir soru da videonun yankıda yapacaktım şu soru soramazsam bolan videon çekip diyeceğim gidip ağla tupan olup nire gidiyen brat ağla kasarda başına kayıp olup nire gidiyen opş. O ödüne gel o çay soğun geçip bir dur kelle nepesin durla bir dur kelle da video çek bir kadar o niye duruşun bile gatap da sen. Sevgiliňiz yaramak gelaýda diýende öýde näde çykaýdyňyzy bileňiz. Kim şu atamın gûnne degen olsa yaman çalt başladı diýdim şu lowlunyň nere yaman çirip noýly şu lowlun gaterwet muň wara planda idýalar o diýip ýörek gidýär ya maşyna minip gidýär şonu gitmese bolanok şo wagt dursa ille çagala uğraýar köşeş Hendo bilýän eýlen beýlen gören oglantyň ýöne köşeş tat diýip gapdan naklar 2 tane ol sakladan ok diýär. Bu oglan çaga tuğuş börka ılgap bar bökönne kellesine gatzat diýär. Şondan soň irwet dolýar bu oglan. Munna güýçli nerw yaman bey. Yaman nerwe doglan. Şoňa kim göwnne degen bolsa başladyň horluň Osman. O zorişka da jaga meňdäkdiren ýöne oňa feret ben gaterwet nerw yaman näýär. Bir de 5 kişini yatırýar näme? Ulan irwe doglan gaýrat ediň. Kim şun göwnne degen bolsa derro başladyň ýalňyşyny düzeltsin. Bolmasa bu TikTok bir ýany izledip bar ya. Planda da diýerler o diýip ýöredigi işin gaýtdygy. Atam, ene özüňe seretdir. Goja bolup gel gaýrat et. Bilýän derdiň agyr çirip noý erwet derdiň aýöne janjygym menden gaty görme. Gaty görsäň gaty ýerde tur. Narman ol ulam gurulama.